gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Tensi udasyna tutulan Türkmenistanyň zenanlar spid we sifilis keselle çykdy. Türkiýanyň Tekirdağ welaýatynyň Eregli etrawyna jandarm güýçleriniň gurunan operasiýasyna tensi udasy bilen meşgullanýan 28 zenan göz astyna alındy. Saglyk barlygynyň geçirilen zenanlardan UH adly Türkmenistan raýatda spid keseline sebäp bolýan HIV virusynyň bardygy keskitlendi. Şeýle de onuň ýaranlary bolan zenanlardan 2 sanatyna sifilis, yene birine hem hepatit B yokonç keseliniň bardygy anyklandy. Türkiýanyň köp tirajly Hürriyet gazetinde çap edilen bir habarda beýan edilişine göre Marmara Ereglisi etrawynyň jandarm gullugynyň işgärleri 16 awgust gecesi gurunan operasiýasyna Yeni Çiftlik we Sultanköy adly mahallelerde ýerleşýän gijeki klublarda hem myhmanhanalarda tensi udasyny edýän şeýle de bikanun ýagdaýda işledilýän jemi 28 sany daşary urtly zenany göz astyna aldy. Hastahana akidilip saglyk barlygynyň geçirilen daşary urtly zenanlardan UH adly Türkmenistan zenanyň spid keseline sebäp bolýan HIV virusynyň şeýle de Türkmenistanyň TP adly zenan bilen Özbegistanyň DC adly zenanyna sifilis keseliniň, Özbegistanyň DC adly zenanyna bolsa hepatit B yokonç keseliniň bardygy aýan edildi. Tensi udasy bilen meşgullanan daşary urtly zenanlar resmi işler tamamlanandan soň deportasiýa edilmek üçin Tekirdağ welaýat migrasiýa gullugyna tapşyryldy. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren bir saglyk işgäriniň aýtmagyna görä, tensi udasyna tutulan migrant zenanlaryň keselleri Türkiýede däl, öz ýurtlaryna ýokuşypdyr. Gepin gerdişine göre aýtmaly bolsa, Türkmenistanyna wagtal çykýan maglumatlarda ýurtda spid keseli ýokuşan näsaglaryň ýokdugy aýdylýar. Emma howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Türkmenistanyň medisina boýunça ýokary bilim alyp, onlarça ýyllabam dürli keselhanalarda işlän we häzir bolsa Türkiýede ýaşaýan bir owalky şepagat uýasynyň aýtmagyna görä, ol öz işlän döwründe ýurtda köp sanly spid we sifilis kesellerine duçar bolan näsaglara duş gelipdir. Ol türkmen resmiýetleriniň bu ýagdaýy gizleýişi ýaly raýatlaryň jemgyýetde ýekirläýmäýin diýen gorky bilen özüniň hut şeýle keseliň ýokuşanyny aýtmaga uýalýanyny üns çekýär. Şeýle de Türk mediasyna ýaýran habarlarda diňe bir Türkmenistanyň migrantlaryň däl galy berse de döwlet işgärleriniň hem Türkiýe tensi udasyny etmäge gelýänligi ma'lum edilýär. Ýatlap geçsek, Antalya polisynyň ahlak bölüminiň işgärleriniň sülçülüň ruhsady bilen Arap suyu mahallesinde ýerleşen bir myhmanhana gurunan operasiýasyna tensi udasy bilen meşgullanýan 25 ýaşyndaky Sono S, 28 ýaşyndaky A we 30 ýaşyndaky MH adly Türkmenistanyň zenanlar bilen olara araçylyk edýän Ali K we Ramazan S adly türk raýatlaryny tutsak edipdi. Habarda Türkmenistanyň zenanlardan Sono S adly aýalyň öz ýurduna polisiýa işleýänligi we ýyllyk ruhsata çykandan soň pula mätäçlik çekýänligi üçin bir tanşynyň üstü bilen Antalya tensi udasyny etmäge gelenligi beýan edilýär. Sözü jemläp aýtsak, Türkmenistan UNAIDS guramasynyň hasabatynda hem spid bilen bagly ýagdaý barada düýpden maglumat berilmedik asany ýurtlaryň biri bolup durýar. Türkmenistanyna spid bilen bagly ýagdaýlar barada Türkmenistanyň döwlet kontrollugyna metbuatda hem ýeterlik maglumat berilmeýär. Şol wagtyň özünde tensi udasyna tutulan ýokonç keselli Türkmenistanyň migrantlaryň ykbarlary barasynda degişli türkmen we türk resmiýetlerinden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da mejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar.